Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamňyz herli bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 6-njy apreli hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışdyrarym. Türkiýe şu hepde Siriýada onlarça adamyň ölümine sebäp bolan hüjümde himiki ýaragyň ulandylandygynyň barlyklaryň netijesinde ma'lum bolandygyny aýtdy. Döwlet tarapyndan dolandyrylýan Anadolu Täzelikleri Agentligi 6 aprelde Adalet ministri Bekir Bozdaga salgylanyp hüjümüň pidaty bolan 6 adamyň jesetleriniň barlanmagynyň netijesinde Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň himiki ýaraglary ulanandygynyň tasdiklanandygyny habar berdi. Bozdak bütün Dünya Saglyk Guramasynyň resmiýetleriniň Türkiýede geçirilen barlyklara gatnaşandygyny belledi. Bütün Dünya Saglyk Guramasy bu meseleni desine kommentirlemedi. Siriýanyň aktivistleri 4 aprelde İdlib regionunyň Han Şeyhun şäherinde bolan hüjümde 86 adamyň wepat bolandygyny aýdýarlar. Yaralanan 32 adam medisina kömegi üçin Türkiýeye iberilipdi. Olardan 3 adamyň ýok bolandygy aýdylýar. Birleşen Ştatlar we beýleki ýurtlar himiki hüjümi amala aşyrmakda Asadyň hökümetini aýpladylar. Damaskyň we onuň ýarany ortaýatyň söwüş uçurlary himiki ýaraklaryň saklanan ýerine howadan hüjüm etdiler. Ortaýatda garyplykda ýaşaýan adamlaryň sany geçen ýylda 19,18 milliona ýetdi. Bu görkezejiniň soňky 10 ýyllykda iň ýokary bolup, nebitiň bagasynyň pete gaçmagynyň we Moskwanyň Ukrainadaky hereketlerine jogap edip günbataryň geriden sanksiýalaryň netijesinde ortaýatyň başdan geçirýän ykdysady kynçylyklary bilen baglydygy aýdylýar. Ortaýatyň Döwlet Statistika Komiteti Rostatyň 5 aprelde çaweden sandaryna görä, garyplaşan ortaýatlylariň sany 2016-njy ýylda ýene 300.000 adam artyp. Geçen ýylda ýylatyň 13%-nyň girdejesi minimal ýaşaýyş derejesinden pes bolupdyr. Geçen ýylyň 4-nji çäreginde ortaýatda minimal ýaşaýyş derejesi adam başyna aýda 9691 rubl, ýagny 171 Amerikan dollaryna barabar bolupdyr. Soňky sandar ortaýatda 2006-njy ýyldan bäri iň pes görkezeji bolup, şonda ýurtda 21,16 million adamyň minimal ýaşaýyş derejesinden pes şertlerde ýaşaýanlygy ma'lum edilipdi. 2014-nji ýylda günbataryň Ortaýatyň Krim ýarymadasyny öz düzümine goşmagy we Ukrainadaky separatistleri goldamagy sebäpli sanksiýalary geriden döwründe we Ortaýatyň hem oňa jogap hökmünde günbatarly haritlaryň importyna gadagançylygy geriden wagtynda ýurtda garyplyk derejesinde 16,1 million adamyň ýaşaýanlygy habar berilipdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow milli puluň durnuklulygyny öpçün etmegi tapşyrdy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdun mali sistemasynyň durnuklulygyny, maýa goýumlaryň aktivligini, milli pul manadyň durnuklulygyny hem alyjylygy okybyny öpçün etmegi tapşyranlygyny 6 aprelde Türkmenistanyň hökümetine salgylanyp Trend agentligi habar berdi. Maglumata görä Türkmen prezidenti ýurdun ykdysadyýatynyň durnukly ösüşini saklamak üçin banklar kredit aktivligini artdyrmaly diýip belläpdir. Türkmenistan 2015-nji ýylda öz milli pulunyň 1 Amerikan dollary wagtyndaky hümmetini 3,5 manat derejesinde kesgitläp bu görkezejini 2 ýyldan gowrak wagt bäri ütköwsiz saklap gelýär. 2016-njy ýylyň başynda ýurdun Merkezi banky nakt valuta çalyşygyny resmi taýdan gadagan etdi. Şondan bäri bank hasaplarynyň üstü bilen guramalary hem raýatlar üçin göz öňünde tutulan valuta operasiýalaryna çäklendirmeleriň ençemeti giridildi. Türkmenistanda valutanyň bir resmi çalyşygy amala asyrylýar. Garabadyrda 1 Amerikan dollarynyň bahasy resmi kursdan azyndan 2 hisse gymmat bolup durýar. Yahoo portalynyň 500 million çemesi elektron bukçalaryny dövmekde ortaýatyň gizlen gullukları bilen işleşmekde günälenýän Gazagstanda doglan adam 5 aprelde Kanadanyň sudundan özüni görew astynda boşatmagy sorady. Hema prokurorlar Karim Baratowyň ortaýatyň agentleri bilen guman edilýän aragatnaşygy sebäpli ören uly töwekkülçilik döredýänligini belläp, onuň tutsak astyndan goý berilmegine garşy çykdylar. Baratowyň aklawçylary boşadylan ýagdaýynda onuň enatasynyň kepil bolup biljekdigini aýtdylar. Baratowyň Ahmet Tokbergenov oglunyň tutsak astyndan goý berilen ýagdaýynda oňa öýünde internetiň el ýeterli bolmajagyny suwtda aýtdy. 22 ýaşly Baratow 2014-nji ýylda internet biznesini hasaba aldyrdy we websaytlary hasaba aldyrmak hacker hüjümleriniň öňüni almak ýaly hyzmatlary amala aşyryp 1 ýylyň dowamynda $81,000 gazandy. Emma Birleşen Ştatlaryň prokurorlary Baratowyň Ortaýatyň federal howpsuzlygynyň agentleri Igor Sushchin we Dmitri Dokuchayev tarapyndan hakyna tutulan hakkerdigini aýdýarlar. Asly Gazagstanly Baratow 2007-nji ýylda Kanada bardy we 2011-nji ýylda bu ýurdun raýatlygyny aldy.
Baratov martda tutsak edildi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanış boldunuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogsan Anurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çarşenbe güni ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirip hökümet başlygynyň Newt gaz senagaty we ow hozurlyk pudoklaryna gödökçilik edýän ornwatarlaryny işden boşatdy. Türkmen hökümetiniň mejlislerinde adatça bolşýar vice-premierler we ministrler bu gedekki maslahatda hem öz ýolbaşçylyk edýän pudoklaryna hasabat döwrüne uly işleriň gazanlanmagyny habar berdiler. Misal üçin vice-premier Kakaev şu ýylyň 1-nji çäreginde newti gaz kondensaty bilen çykarmak planynyň 109,7 göterim, newti gaýtadan işlemek planynyň 105,3 göterim ýerine ýetirilendigini aýtdy. Mundan başga vice-premieriň tasdiklamagyna görä tebii we uğurdaş gazyň çykarlyşy geçen ýylyň derejesinde saklanýardy. Benziniň, dizel ýangzynyň, çalgy ýağlarynyň önürlüşi artdy. Mazudyň önürlüşi 2 hassa gola ýokarlandy. Şeýle-de Kakaev maýy goýumlaryny özleşdirmek planynyň 116,5 göterim ýerine ýetirilendigini habar berdi. Meclise getirilen sanlara statistika baradaky döwlet komitetiniň başlygy hem şüphe bildirmedi. Hasan aýyny öýräý we hasabat döwründe ähli pudoklarda önüme öndürmegiň ýokary meçhörleriniň gözilýändigini inandyrmaga çalışdy. Emma prezident Berdimuhammedow getirilen ösüş sanlary barada ýagşy ýaman zat diýmän Kakaewiň newt gaz toplumyna ýolbaşçylyk eden döwründe ýagdaýyň gowluga tarap üýtgemänligini aýdyp, şu sebäpden onu eýleýän wezipesinden boşadýanlygyny yglan etdi. Soňra men dedi başga işe geçmeň sebäpli eýleýän wezipäňizden boşadýan. Türkmen mediasynyň anyklaşdyrmagyna görä, döwlet baş tutany bu gedek ýurduň newt gaz senagatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasynyň durmuşa geçirilişine gödökçiligiň gowşadylmagyndan nägile bolupdyr. Şeýle-de ýokary gödökçilik edarasynyň başlygy Galizow ýurduň dürli künjoklaryny tebii gazyň ulanylşy, degişli ölçeýici gurallaryň işiniň netijeligi boýunça ýüze çykarylan kemçilikleri habar berdi diýip Türkmen döwlet habarlar gullugy ýazýar. Emma bu meselede anyk zat aýdylmaýar. Dünýäniň newt gaz meseleleri boýunça ekspert Natural Gas World.com jurnalynyň baş redaktory John Roberts işden boşadylan Kakaew bilen görüşendigini we onuň hakyky sowet ýasagyny naky bürokratlygyny emma öz ýurdunyň newt gazyny dünýä bazarlaryna çykarmak üçin çyny bilen ihlas edendigini aýdýar. He was actually very conscientious about his work. He gave the appearance of being a stolid Soviet structured bureaucrat. Emma mugaramazdan John Roberts'ın pikirine görä Kakaew Türkmenistanyny prezidentden soň iň kyn wezipäni ýerine ýetirmeli. This is a man who has got perhaps the toughest job in Turkmenistan after the presidency itself. Öňkü vice-premierini prezidentin sözlerine görä esasan galkynşgal käninin beýle kurlary gaz geçirjileriň täze taslamalaryny işläp taýýarlamak bilen meşgul bolar. John Roberts'ın Adatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşligini aýtmagyna görä, Kakaew soňky tapşyrylan iş hem kiçik ýerim wezipe däl we bu bolýan zatlar topuk proýektining durmuşa geçirilmegini öňünde kynçylyklar bilen bagly bolup görünýär. Ol golaýda Hindistana bolanlygyny we ol ýerde topuk geçirjisiniň amala aşagyny o diýen anamly garalmaýanlygyny aýtdy. Şeýle-de Kakaewiň ýerine berilenen Babaewiň öňünde hem uruş gowwaly Owganistanyň üstünden Hindistana gaz eltmek wezipesiniň duranlygyny, munyň aňsat bolmajakdygyny ýatlatdy. Vice-premier Kakaewiň wezipesinden boşadylmagy Adatlyk radiosynyň Türkmenistanda işsizligiň hakyky derejesi barada çap eden makalasynyň ýa-da gawat geldi. 23 martda efire verilen gepleşik Adatlygyň hökümet içindäki çeşmesiniň maglumaty Kakaew bilen Merkez Bankynyň başlygynyň arasynda işsizligiň derejesi barada bolan gurrun esasynda taýýarlanypdy. Çarşenbe günü geçirilen meclisde prezident Berdimuhammedow ýurduň ikinji uly pudogyny, ow huzurlygyny hem ýagdaýyň gowy därligini boýun aldy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä prezident vice-premier Bazarowyň häkimleriň we tutuş owa senagat toplumynyň düdümleriniň ýol başçylarynyň işinden pagty buğday hasyllarynyň alynysyndan hem nägileligini bildiripdir.
Şeýle-de prezident Oğuzoluk Üniversitetiniň we institutun köp sanly uçurumlarynyň öz urlary boýunça işlemän başga pudoklarda zähmet çekýändigini boýun aldy. Emma munyň sebäbini aýtmady. Berdimuhammedow bularyň Oğuzoluk pudogyna bar bolan meseleleriň diňe käbirlerdigini belläp, vice-premier Bazarowy eýleýän wezipesinden boşatdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Polisiýanyň ýol gözegçilik gullugy paýtagty köne uluglardan arasalaýar. Şu günler Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň awtodurulgasyny jerimi üçin mejburi ýagdaýda getirilen köp sanly uluglary görse bolýar. Gal bersede olaryň arasynda Vaz, Ilat arasynda atlandyrylýy ýaly jiguli kysmly uluglaryň agdyklyk edýändigine üns çekilýär. Durulgudaky uluglaryň eýeleriniň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä, polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri olary ýolda saklap, ulugyňyzy stayankadan, durulgudan alyp gaýdarsyňyz diýmekden başga hiç hili goşmaçy maglumat bermeýändiklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosu gurrun gidýän uluglaryň paýtagtyň köçelerinden mejburi ýagdaýda ýygnalyp başlanmagy dogrusyny İçeri işler ministrligi we degişli ýol gözegçilik gullugy bilen habarlaşanyna nähilidir bir düşündiriş almak başartmady. Ýöne ila darasynda resmi çeşmelere tasdiklady bolmadyk maglumatlara görä, häkimetleriň bu hereketi Aziýada 2017 oýunlaryna çenli paýtagtyň köçelerini köne uluglardan arasalamak üçin geçirilýär. Meniň bir eklenjim şu könüje jügülüm. Häzir jerime töletseler, soň bilenim sürmegi gadagan etseler, gün güzeranym nenеңsi bolar diýip nowaty duranlaryň biri özüni ilaman diýip tanışdyran 60 ýaşlarynyň aşywatly zirenni. Yer gelenini bellesek, bu türkmen häkimetleriniň ýollary özleriniň kesitlen talaplaryna laýyk gelmeýän uluglardan arasalamak goýunça geçirýän çäreleriniň iň soňkularyndan biridir. Ýatlak geçsek 2013-nji ýylyň 1-nji martyndan ýurda getirilýän awtoluglaryň zawoddan goýberilýän senesiniň 5 ýyldan köp bolmaly däldigi barada ýürütü karar kabul edilipdi. Mundan başga geçen ýylyň martynda Türkmenistanyň gümrük gullugynyň girden täze düzgünlerine laýyklykda öndürilenine 4 ýyl bolan maşin ýurda getirilenine onuň gümrük bahasynyň 50%, ýaşy 3 ýyl bolan maşina bahasynyň 40%, öndürilenine 2 ýyl bolan maşina bolan gümrük bahasynyň 25% möçörüne salgyt salynıp başlanypdy. Şeýle-de 2001-nji ýyldan bäri ýokary tezlikli sport awtoluglaryny hemde hereketlendirjisiniň iş gurmy 3500 kub santimetrden ýokary bolan ýeňil awtoluglary Türkmenistana getirmegem gadagan edildi. Şol bir wagtda türkmen häkimetleri ýurtdaky uluglaryň daşky keşi bilen baglylykda hem ençeme tapgyr gadagançylyklar girdiler. Egerde 2014-nji ýylda uluglaryň hatta öndürjüniň özüniň yerleşdiren gara renkli aynalary, gara diskleri, spoileri mejburi ýagdaýda aýyrdylan bolsa, 2013-nji ýylda gara renkli maşinlar ýurda getirmek düýbünden gadagan edildi. Şol bir wagtda türkmen gadak serkediniň Gadagistan tarapyna dören Türkmenistana getirilmeli uluglardan ibaret bolan jügüli madarçylygyny hem belli geçmelidiriz. Ýatlatsak 2013-nji ýylda aýyrbaksy, ýagny howpsuzlyk ýaslygy bolmadyk awtoluglary ýurda goýurmak gadagan edilenden soň türkmen gümrükçileri Gadagistan tarapyndan getirilýän ýüzlerçe Vaz we beýlek kysymly uluglary ýurda goýbermediler. Şol pursat bu täze düzgün barada özlerini öňünden hiç hili duýduruş berilmänligini aýdýan türkmen telekeçileri uly maliýe ziýanyna galyndyklaryny aýdypdylar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Eferde siz bilen men Sahra.
Türkmenistanyň raýatlarynyň öz biometrik pasportyny indi internet arkaly taýýarladyp bilýändigi habar berilýär. Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň resmi web-saýtynda biometrik pasporty almak üçin ýüzlenmä we onuň taýýarlyk derejesine ýygyrlama mümkinçilik berýän elektron hyzmaty gözeňinde tutulupdyr. Türkmen Habarlar Gullugynyň maglumatynda Türkmenistanyň raýatlarynyň bu elektron hyzmatdan şu ýylyň 1 aprelinden başlap peýdalanyp bilýändigi aýdylýar. Emma ýurdun daşyndaky raýatlar üçin Döwlet Migrasiýa Gullugynyň resmi web-saýtyna bu sahypa girmek henidem çäkli bolmagynda galýar. Web-saýtyň onlaýn hyzmatlar bölümine girip biometrik pasporty almak üçin elektron ýüz tutma we biometrik pasporty almak üçin tapşyran arzaňyzyň ýagdaýyny barlamak düýmelerine basanyňda olaryň ikisi de raýatlary boş sahypa urukdurýar. Adatlyk radiosu munyň sebäpleri bilen gyzyklanyp 6 aprelde Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugyna jaň edende bu gullugyň Aşgabatdaky edarasynyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny soran jogapkär resmisi agzalýan elektron hyzmatdan häzirlikçe diňe ýurdun içindäki raýatlaryň peýdalanyp bilýändigine, daşary ýurtdaky türkmenistanlylaryň bolsa biometrik pasport almak ýa-da çalışmak üçin öňküsi ýaly Türkmenistana gelmelidigini aýtdy. Onuň sözlerine görä bu elektron hyzmat arkaly häzirlikçe diňe ýurdun içindäki raýatlar öz arzalaryny we resmi namalaryny tapşyryp bilýärler. Raýatlaryň arzasy we resmi namalary gözden geçirilenden soň olaryň öz suratlaryny we barmak ýygyny tapşyrmak üçin haçan we nire gelmelidigi habar berilýär. Aşgabatdaky Migrasiýa Gullugynyň jogapkär resmisi bu hyzmatyň geljekde daşary ýurtdaky türkmenistanlylar üçin hem ýola goýulmagynyň gödeňine tutulýandygyny, emma munyň haçan amala aşjakdygy barada özüne hiç bir maglumatyň ýokdugyny sözüniň üstüne goşdy. SNG Today neşriniň berýän maglumatyna görä Türkmenistanyň raýatlary biometrik pasporty almak ýa-da çalışmak üçin arda tapşyranlarynda ol ýerde öz telefon belgilerini görkezmeli bolarlar we şol belgiä hem olaryň ardasynyň kabul edilende barada ýöritek kod uradylar. Türkmen raýatlary Döwlet Migrasiýa Gullugynyň web-saýtyndaky elektron hyzmat arkaly biometrik pasporty almak üçin 7 punktdan ibaret anketany doldurmaly. Suraty we beýleki resmi namalary sepleşdirmeli diýip neşriň habarynda bellenýär. Türkmenistanyň biometrik pasporty raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagy we ýurda dolanmak üçin zerur. Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugy tarapyndan taýýarlanýan bu dokument kämillik ýaşyna ýeten raýatlary 10 ýyl, 16 ýaşyna ýetmedik çağlara 5 ýyl möhlet bilen berilýär. Türkmenistan biometrik pasporty 2008-nji ýylyň 10-njy iýulynda kabul etdi. Mundan öň türkmenistanlylar ýurdun daşyna Türkmenistanyň raýatynyň pasporty esasynda syýahat edýärdiler. Käbir synçylar biometrik pasportyň girdilmegi bilen Türkmenistanyň daşynda dähmet çekýän müňlerçe raýatyň köne pasportyň öz güýjüni ýitirmegi sebäpli ýurduna dolanmak mümkinçiliginden mahrum bolandygyny belleýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan anlaýan. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow çarşenbe güni ýurt gazynasyna gelip bolşan valyuta serişdeleriniň azalýanlygyny aýdyp Türkmenistanyň döwlet harytçylyk mal birjasynyň başlygy Amanurdy Isanowa bir käýinç berdi. Türkmen mediasynyň maglumatlaryna görä döwlet harytçylyk mal birjasynyň üstünden Angliýanyň, Şweýsariýanyň, Niderlandiýanyň, Russiýanyň, Türkiýanyň, Birleşen Arab Emirlikleriniň, Awganystanyň we beýleki ýurtlaryň telekeçilerine dürli önümler satylýar. Türkmen mediasy Berdimuhammedowyň şu ýylyň 1-nji çäregining tawşyryklaryny ýerine getirip bilmedik ministrlikleriň we puda edaralarynyň ýolbaşçylaryna hem käýinç ýylan edenligini habar berýär. Emma hökümet meclisinde ıglan edilen we metdugatda çap edilen sanlara inanylsa, döwlet harytçylyk mal birjasynda hasabat döwrüne adyndan 60 gezek söwdalaşyk guralypdyr. Şol söwdalar netijesinde umumy mahasy 5 milliard manada golay şertnamalaryň 2834-si belli alınıp, girdejiniň umumy meçberi 19 milyon manada deň bolupdyr.
Hasany prezidente verilen hasabatda döwlet harit çiğmal birjasynyň öňüne goýulan plany 165,3 göterim ýerine ýetirenini gaýdyldy. Mundan başga tanqid edilýän beýleki döwlet edaralarynyň tapawutlukda döwlet harit çiğmal birjasy öz geçirýän söwdalar barada metdugatda hem ýygyderli habar berip durýar. Masal üçin Türkmen metdugaty 3 aprelde bu birjada Abasanyň 50 milyon $866 möçörüne 54 geleşigiň belligi arnanlygyny habar berdi. Türkmen mediasynyň 27 martda beren maglumatyna bolsa, döwlet harit çiğmal birjasyna 28 milyon $28 golaý möçörde 28 geleşigiň baglaşylanyny gaýdylýar. 20 martda çap edilen maglumatlar Türkmen birjasynyň 23 milyon $138,000 möçörüne 40 geleşik baglaşanyny görkezýär. Emma prezident Berdimuhammedow birjanyň yaramaz işleýänligini, ýagny döwlete az valyuta getirýänligini aýtdy. Döwlet harit çiğmal birjasy yaramaz işleýär. Döwletimize valyutada gelip goşan diýdiler azalýar. Döwlet başçynyň tasdiklamagyna görä birjada alınıp barýan işleriň netijeligi pes. Birja söwdalar resmileşdirilenine dürli päsgelçilikler ýüze çykýar. Şeýle-de prezident eksport söwdalarynyň möçörüniň kanagatlanarsyzlygyny aýtdy. Egerde Işanow ýol beren kemçiliklerini wagtynda düzeltmese, onuň işinden boşadyljak duýduruldy. Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetiniň anandar çeşmesiniň 2 hepde mundan öň beren maglumatyna görä, soňky wagtlar döwlet harit çiğmal birjasyny resmi belligi almadan söwdalaşmak we daşary ýurtlara çiğmal satmak faktlar, ýagny galyp gazanç etmek emeli köpelýär. Emma bu aýdylýany başga çeşmeler arkaly tasdiklap bolmady. Dünýäde energiýa narhlarynyň peselmegi galy berse, Orsiýet, Eýran bilen arada gaz söwdalaryny dören ýagdaýlar bilen baglanykda Türkmen prezidenti importy azalyp eksport köpeltmegi, ýagny ýurda altyn pulla girdeji getirmegi barha köp talap edýär. Çarşamba günü geçirilen meclisde ol ministrleriň we pudak ýolbaşçylarynyň inniden öýlek her hepde eksportly harytlary öňürmek goýunça hasabat bermeli boljakdygyny, iş başarmadyklaryň wezipesinden çetleşdiriljekdigini uýdurdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylowa. Gepleşiklerimiz dowam edýär. Türkmenistanda hünärmen mekteplerini gutaryp hünär alan ýaşlar işe kabul edilmeýärler. Soňky bir ýylyň dowamında Türkmenistanyň kanunçylygynda kabul edilmedik bu kanuny ýaş hünärmenlere gün aýdylýan da barada maglumatlar bar. Çağalaryny ýokary okuw mekteplerine okuwa ýerleşdirip bilmeýän ýöne kaýylatyň çağasyna bilim hünär bermek üçin ýapyşalgada bolup durýan hünärmen mektepleriniň hem çykdaýjatynyň az güçdäldigi aýdylýar. Ahal welaýatynyň Arçman owasynyň ýaşaýjy Oglubek Adaýlaryň aýtmagyna görä, hünärmen mekteplerinde çağatyny okutmak üçin ýöne halkyň ýetýän çykdaýjy maşgala agram talýar. Onuň aýtmagyna görä, Aşgabatdaky 7-nji hünärmen mektebinde gyýdyn okutmak üçin ol çağalarynyň agyndan kedip 2 sany süýtli sorun tatmaly bolupdyr. Ol 2 soruň wagty tanış bilişleriň üstü bilen gyýdyny okuwa ýerleşdirmek üçin berilýän paranyň hasabyna gidipdir. Okuw başlanyna soňra hem 10 aýlap her aýda okuw üçin 190 manat töläpdir. Beýleki okuw mektepleri ýaly 10 aýlap çäreleri hem gatnaşmaly bolan gyýdy hasapçy kompýuterçi hünärini ele alandygyna indi 2 ýyl bolsa-da ol hiç bir ýerden iş tapyp bilmändir. Ilk başda oňa iş orny bolanda aýdar diýip hoş söz beren bolsalar-da boşan iş orunlaryna hem hatda okuwy ondan soňra gutaran ýaşlardan işe kabul edileleriň bolandygynyň fakytlary bilen ýüzbeýiz bolan ýaşgyz parada işe girip bilmejene göz ýetiripdir. İşe girmek üçin soňky bir ýylda qakan gapylaryndan bolsa, hünärmen mekteplerini okap gutaran ýaşlar indi işe kabul etmeli däl. Bize şeýle görkezme berildi. Hünärmen mektepleriň diplomlary indi ýöremýär. İşe girmek isleýäňiz tehnikumlary okan diýip açyk jogap beripdirler. Emma şeýle kararyň nerede kabul edilendigini oňa aýtmakdan ýüze urupdirler. Hünärmen mekteplerini okuwa ýerleşdirjek bolsaň $1,000 talap edýärler. Şol $1,000 jemlejek bolup mal garamdan aýryldym. Tehnikumlara ýerleşmek üçin talap edilýän $6-7,000 öýüm satsamda jemläp biljek diýip Oglubek Adaýda Ozalkydan çykdaýjylaryň
ýaşlarynyň ýele sowurlandygyny aýdýar. Aşgabat şäherinde bu hünärmen mekdeplerini okak oturan ýaşlardan $1000 para berip sosial öpçünçilik bölümine işe yerleşip, bir ýyldan soň stat kemeltme sebäpli işde galynan fakatlaryň türjülük okuw mektebiniň edara jaýyna işe durmak üçin 4000 manat para berip 6 aýdan soň stat kemeltme düşen işgärleriň bardygy barada hem maglumatlar var. Hünärmen mekteplerini gutarýan ýaşlar işe alınmasa da, hünärmen mektepleri bu ýyl hem ýaşlary okuwa kabul etmäge eýýamdan taýýarlyk görülip, oňa girmeli okuwçylaryň eýýamdan sanawy düdülendigi barada hem ýaşaýjylar nagtýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson ähtimal himik hüjümüň amala aşyrylmagynyň ýa-da Orsiýety Siriýanyň prezidenti Bashar al-Assad bilen gatnaşyklar barada gaýtadan oýlanmagy çağırdy. Birleşen Ştatlar gürüň edilen hüjümi amala aşyrmakda Assadyň hökümetini aýplaýar. There's no doubt in our mind that the Syrian regime under the leadership of Bashar al-Assad Bu elhenç hüjüme Siriýanyň rejiminiň jogapkärligi dogrusynda hiç ýyly şüphemiz ýok. Biziň pikirimizçe Orsiýetlileriň Assadyň rejimine berýän goldawy barada hakykatdan hem seresaply oýlanmagynyň wagty ýetdi diýip Tillerson 5 aprelde aýtdy. Tillersonyň bu çykyşy 4 aprelde Siriýanyň Idlib vilayetinde adynyň 70 adamyň ölümine sebäp bolan hüjüm dogrusynda halkara derejesinde nägilelikleriň artýan mahalyna gabat geldi. Şeýle-de Tillerson bu barada Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti onun 10 aprelde Orsiýete sapar etjekdigini ýylan eden güni çykyş etdi. Prezident Donald Trump şu ýylyň ýanwar aýynda döwlet başyna gelen bäri bu Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli diplomatynyň Orsiýete amala aşyrýan ilkinji sapardyr. Orsiýet Siriýede 6 ýyl bäri dowam edýän uruşyň dowamında Assada möhüm diplomatik we harby gollug berdi. Bu uruş demokratiýa tarapdar protestçilere edilen ýowuz bassyşlar netijesinde başlap, onuň dowamında häzirçenli 300 000-den gowrak adam öldi. 5 aprelde Trump bu hüjüm bilen Assadyň hökümetiniň gyzyl çyzygy geçip ençeme çyzyklary kesip geçendigini we munyň kabul ederliksizdigini aýtdy. And I will tell you, it's already happened that my attitude toward Syria and Assad has changed very much. Men size näme bolanyny aýdaýyn. Meniň Siriýa we Assada bolan garaýşym düýpli üýtgedi diýip Trump belledi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti bu barada çykyşynda Orsiýet barada hiç zat agzamady. Emma Tillerson hüjüm sebäpli Moskwany tanqidlan administrasiýanyň ýokary derejeli bir näçe resmiýetiniň biri boldy. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Mike Pence ähli deliller hüjümüň arkasynda Siriýa hökümetiniň bardygyny görkezýär diýip, Orsiýety Siriýede himik ýaraglary ýok etmäge ýardam bermek baradaky ulalaşygyny berja etmäge çağırdy. Pence 4 aprelde amala aşyrylan hüjümde belli bir derejede öňkü prezident Barack Obamanyň administrasiýasyny hem aýplap, olar Russiýany we Siriýany Assadyň 2013-nji ýylda gol goýan himik ýaraglar baradaky gadançylygyndan saklap bilmediler diýdi. Birleşen Milletler Guramasy Howpsuzlyk Geňeşiniň bu mesele boýunça geçiren ýygnanda Birleşen Ştatlaryň elçisi Nikki Haley eger hiç zat edilmese onda bu hüjümler dowam eder. Orsiýet Siriýanyň rejimini munyň netijelerinden goramagy dowam etdirse, onda Assadyň himik ýaraglary ulanmagy besetmäge hiç bir tergisi bolmaz diýdi. Yesterday morning, we awoke to pictures, to children foaming at the mouth. Dün biz ağzı köpürjükleýän çağlaryň, olaryň çykynsyz enatalar tarapyndan alınıp barlayan pursatlaryny görkezýän suratlar bilen oýandyk. Biz adamlaryň jansız bedenlerini gördük. Olaryň käbirlerinde himik ýaraglaryň hüjüminiň ýara ýyzlaryny gördük. Şol suratlary seredin. Biz olary gözümizi ýumyp bilmeriz. Biz herekete geçmelidimiz baradaky jogapkärçilikden ýüze urup bilmeriz diýip Haley aýtdy. Orsiýet we Assadyň rejimi hökümet güýçleri tarapyndan amala aşyrylan raketa hüjümleriň pitneçileriň ýarag ammaryna urmagy netijesinde zäherli gazyň ýaýrandygyny öňe sürýär. Birleşen Ştatlar we beýlekler muny reddedýärler. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.